100 adam egerde biz şu wat şul 100 adamlar sorap bilmeyen bolsak nämeni üýtgeçek bolup ýörsiňiz? Nirde gahrmançylygyňyzy görkeçek bolup ýörsiňiz siz? He? Ýaz ýagyşdan soň çykan kömelek ýalak her ýerden batyr çykýar. Hay men onu ederim, bunu ederim, ay plan zat ederim. Ay böyle edeňizde görürsün. Mesele gaty kyndyr. Ýöne eden adamlaryň arkasyna durmagy mara, ol ullakan işdir. Egerde sesimiz çykarman oturan bolsak, ol siýasy bigaýratlyk ol. Ol binamyslyk. Men şoň üçin ýüzülýän siziň hemmeňize galdyralyň şu meseleni. Beytirip samsyklyga salan bolup, düşünmezlige salan bolup, ay 69 ýaşapdyr, 71 ýaşapdyr. O nirden ýaşapdyr ol? O nirden ýaşapdyr? Ha? Men 2015-nji ýylda çykamda aýtdym. Kän gaýtalap durjak gel. Ýöne men siziň hemmeňize ýüzlenýän bu wagt dogry o milletiň dili açyldy. Bina etmeli işimiz. Bizim dulumyza urdular. Bütün dünýä milletleriň arasyna Türkmenistanyň raýatlaryny binamyslyk derejä ertip ýüzümize şarpy kurdular. Şoňa jogap berelim. Gaýratymyz bar bolsa, namus diýen zada düşünýän bolsak, şoňa jogap berelim, galdyralyň şu meseleni. Eger doğan garnaşlaryň ya bilimi ya da batırlığı yetmeyen bolsa biz millet bolup kömek etmeli yerimiz şu. Şunu yapşalyň. Şulary gorap bilmesek biz hiç açan halkymyzdan goramaz, milletimizden gorap bilmez. Hiç açan demokratiýa da gelmez Türkmenistana. Eger 100 adam şu taýda ömrüni goýalmasa, şoň ýerinde şoň gadryny bilmeýän bolsak. Halkın hakkı var. Narod imeyt prava. Ey Ilahi Emine, Adan yolu, adan yolu, atlanalım.